bilen tanıtlar şanly bayramçylyk bilen aýrylmaz bagly boldy. Döwlet başlanmadan watanymyzyň gülläp ösmegine, türkmen halkynyň hal ýagdaýyny gowlanyrmagy gönükdirilen düýpli özgörtmeleri dabaralan içinden erşargaç bolup geçdi. Okuwçylaryň begenji gülleýän watanymyza, hormatly prezidentimize, gahrman arkadagymyza bolan bu ýytanjyň alamatydyr. Ýurdumyzda körpelen geljekde öz watany üçin peýdaly bolup biljek akylly we bilimli adamlar bolup ýetişmeklerini gazanmak maksady bilen olaň bagtyar çağalaryny öpçün etmek üçin ajaýyp şertler döredildi. Täzeli bayramına bagyşlanan dabaralar hem birleri şadlyk bilen gurşa berýär. Ýokary ruhy reňtige betlenýän dabaraly çäreler raýatlarymyzyň bagtyarlygynyň aýdyň nyşanydyr. Täzeli bayramynyň ruhy reňtige betlenýän dabaralary hormatly prezidentimiziň beýik özgörtmeleri netijesinde ýurdumyzda ýetilen beren sepgitlen öz bolşly beýany urilýär. Täzeliň ilkinji günlerinde basketbol boýunça geçirilen ýarş bayramçylyk çärlerini ötkoşdy. Mälim bolşýaly ýokary netijeler gazanmak geçirilýän ýarşlaryň esasy maksadyna urilýär. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyna basketboluň 3 bolup oýnamak görnüşi boýunça ýurdumyzyň çempionaty geçirildi. Bu ýarş ýokary taýýarlykly topary öňe çykardy. Duşuklar toparlaryň taýýarlyk derejesini kesitlemäge mümkinçilik berdi. Gazakly oýunlar sport bäsleşikleriň üstünlikleri beslenmegini öpçün etdi. Basketbol ýarşy ölen çekilişli häsiýetini tapatlandy. Duşuklar türgünleriň barha kämilleşýänini äşkar etdi. Duşuklar tälimçileriň, hünärmenleriň uly gyzyklanmasyna eýe boldy. Bir-birinden tapatlanan oýunlar netijesinde Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň birinji talip sportu topary ýurdumyzyň çempionlugyny eýledi. İçeri işler ministriniň galkan topary ikinji orna nasip boldy. İkinji talip sportu topary üçüncü orny eýledi. Ýarışlaryň iýdigidäli häsiýetde geçirmegi ufatlaryň kemaly gelmegine mümkinçilik berýär. Kämilleşmekde öz bolşly mektebe öwrülýän sport bäsleşiklerini esasy wezipe ýokary netijeleri gazanmakdan ibaretdir. Duşuklar her bir türgüniň umumlykda toparyň başanyny kesitlemäge mümkinçilik berýär. Tamamlanan yarış türgünlerimiz için halkara oýunlaryna taýýarlanan öz bolşly tapgyrdyr. Hormatly adamlar, Orsa ýurdumyzyň welaýatlaryny bu paýtagtymyz Aşgabatda 4-nji ýanwarda saat 20-den 5-nji ýanwarda saat 20-nji boljak wagt barady. Türkmenistanyň Hidrometeorologiýa barada gullugynyň berýän habar bilen tanışalım. Balkan welaýatyny üýtgäp durýan bulutly hawa bolup ömürli bolmagy mümkin. Günorta ordan tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesini 2 gradus sowukdan 3 gradus şeli maýyl, gündüzini 11-16 gradus kenar taraplaryna bolsa 6-11 gradus maýyl bolar. Ahar welaýatyny üýtgäp durýan bulutly hawa bolup ömürli bolmagy mümkin. Günorta ordan tilde sekundy 8-13 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesini 3 gradus sowukdan 2 gradus şeli maýyl, gündüzini 8-13 gradus maýyl bolar. Mary welaýatyny üýtgäp durýan bulutly hawa bolup ömürli bolmagy mümkin. Günorta ordan tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesini 2 gradus sowukdan 3 gradus şeli maýyl, gündüzini 5-10 gradus maýyl bolar. Levap welaýatyny üýtgäp durýan bulutly hawa bolup ordan tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesini 1 gradus sowukdan 4 gradus şeli maýyl, gündüzini 5-10 gradus maýyl bolar. Daşowdy welaýatyny üýtgäp durýan bulutly hawa bolup ömürli bolmagy mümkin. Günorta ordan tilde sekundy 8-13 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesini 0-5 gradus şeli sowuk, gündüzini 3-8 gradus maýyl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulutly hawa bolup ömürli bolmagy mümkin. Günorta ordan tilde sekundy 10-13 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesini 0-2 gradus şeli sowuk, gündüzini 10-12 gradus maýyl bolar. Ýurdumyz boýunça ýanwar aýynyň 5-ni magnit hadisasynyň gowşok täsiri bolmagy arşylýar.
Edi vatandaşlarım. Gaç basınına Howanyň ütkäp durýanyny nazar alyp, basyryň aýratynlygyna laýyklykda geyinmegi, şahsy we jemgyýetçilik arasdaşylyk düzgünleri berjan etmeňizi maslahat berýäs. Bulary berjan etseňiz, öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriman adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçda urduny aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda tüşürýär. Ähli tüşürüň özünni bolsa halkyň behfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şunlar. Hoş sağ olun adamlar. Mehriban tomarçylar, edid watandaşlar, täze ýyl her biriňize artgal döwlet bagyt getirsin. Goý şu täze ýyl her bir öýojaga bagyt, bereket, parahatçylyk we saglyk getirsin. Täze ýylyň ilkinji günleri ýaly her bir günümiz arasy tämiz, uzur gaýrat bilen başlansyn. Geçen ýyl bize kän zatlary öwretdi. Şonuň üçin hem täze ýylda şol öwrenen zatlarymyzy hasyl etmek, şo umytlarymyzyň hasyl bolmagy ugrunda zähmet çekmek bilen her birimiziň esasy göziýpelerinden biri bolupdurýar. Şonuň üçin şupersatda ýene bir ýolasyň hemmäňizi täze ýyl bayramy bilen tüýsürekden mähirli gutlaýas. Biz degenç ýerine ýetirip beren jany sessäki aýdymlaryň üçin ýene bir ýolasyza köp sag bolsun aýdýas. Tomarçylarymyzyň göwünden turýanlar diýip biz umyd edýäs. Sebäbi ýanky sözümizde belläk geçişimiz ýaly halipalardan galan aýdymlary ustatlyk bilen ýerine ýetirýän sunod äleminde de mundan belläk üstünlikler ýar bolsun. Köp sag bolun. Indi şu ýerde degençde şeýlerek bir sowaldan ýüldermek istəyäsä, durmuşy aydym sasyz göz öňüne getirmek mümkinmi siziň pikiriňizçe? Durmuşy aydym sasyz göz öňüne getirmek mümkin dälmi kädiýän sebäp diýilende haýsy uğurda zähmet çekýän adam alanyňda da ýokma şoň gapdaryny bir aydym saz bolaýmyla. Aydym saz dinleýär, aydym saz adam ruhyny baýlaşdyrýar, aydym saz adama döretmäge, işlemäge bir itergi berýär. Aydym saz dünýä göz ýetirmek, dünýä akyl ýetirmek, ýani ulakan bir jaz bolup durýar. Aydym sazy durmuşy dünýäni göz öňüne getirmek mümkin dälmi kädiýän. Şoň üçin hem şagerli näzerden bugünkü bayramçylyk gepleşigimiň üstü bilen ýerleşdirmede ruhy lezzet paýlamak maksady bilen bir näçe aydymlar, falanlar toparmak bilen taýýarlanyp gelip eger mümkin bolsa şu taýda dostlugyny aydymlaryny ýerine ýetirip berdi. Elbetde ulu howes bilen olar hasam gowul boldy. Sebäbi biziň edid ýurduma Türkmenistan dost sogullygyň mekany. Şoň üçin hem onda edidleşir mehriban vatandaşlar şu pursatda bugünkü gepleşigimiň mihmany bolan Zekirli aýdymçymyz Begenç Dortuklyň ýerine ýetirmekliginde dost sogullyk aýdymlardan jany sesse ählimet bilelikde tomaşa edelim.
Mehriban tomurçular edi diýleşler. Ýaşyklar radio aýlymyna şekilläýdinler söhbatatly ýetirmeden bugünkü bayramçylyk sanyny dehilläýdim şeýmez. Beýen turtuklyýyň ýaly ses ýerine ýetiren bir näçe aýdymlaryna tomaşa etdik. Şportatda beýen ýene bir üstünlüklen hemra bolmagy, mahmaly wadygydan mundan beýlek belentleri ýanglanmagyny tüýsürekden ardy bolýar. Köpçüň şahy. Indi şu ýerde beýen stede şeýler akbar sowaldan ýüzlerden söýýär. Egerde bagtyň suratyny çekmeli diýseler, siz nämeňiň suratyny çekerdiňiz? Bagtyň suratyny çekmeli diýseler, ne ajaýyp ýurdumyz, parahat durmuşymyz, zähmet çekken ýaşlarymyz, işleýän, zähmet çekken pursatlaryny, bagtly ýaşaýan ýerleşlerimizin pursatlaryny, ajaýyp tebigatymy, bu manalaryny bagtyň suraty biziň ýurdumyzyň tutuş öýle bir bagtyň suraty. Bagtyna biziň şu görýän atlaryň ählisi bagt. Hakykatdan şahylarymyň döredýän bir näçe ajaýyp eserleri bar, goşgulary, şolarda da bag takynaq sözleri kän duş gelýärse, ütköşük zatlardan gözlerden bagty aýdym-aýdyp ham hyýalan keňinde asıl bagtyň çyn keşbini tanaman kän geçipdirin bagtyň deňinden niýe Şahyr Hahamrad Rejev şoňşynam biziň şu gödellüklerimiz, owadan ýurdumyzyň bir gödellükleri, Aziýanyň merjeni bolan paýtagtymyz Aşgabatyň tebitde deňi taý bolmadyk akylly şäher, arkada şäheriň gödellükleri bize şeýle bir bagt içilýärdi. Debäbi türkmen ýaşlarynyň medeniýet sunuly satlarynyň hak gowanarlary bolan türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyz, arkadaly gahrman serdarymyz ýurdumyzyň bir ähli ýaşaýjylary üçin, sultany biz ýaşlar üçin ähli mümkinçilikler döredýär. Debäbi ýaşlar biziň geleceğimizdir diýip gahrman arkadagymyz biz ýaşlar ulandan bildirilýär. Şoň üçin bugünkü günläne dehili ýaşlarymyz bir öýleriniň bir saýla bolan hünärleri boýunça ukyp başardyklary nasy görkezýärler ne dehili ýaş aýdymçylarymyz bolsa, owadan ýurdumyzyň gödellüklerini wasp edýän aýdymlar döredýärler. Olaryň bir ýygyderli şekilde geçirip iýleşdirmede ýetirýärler. Şu zatlaryň ödüm bir ullakan bagt bolup durýar. Bizim şoň üçin şeýle bagtdan paýly ýaşlar, erkin döredip, erkin işläp, erkin ýaşap bilýär. Gahrman arkadamyň, arkadaly gahrman serdarymyň janlary sag bolsun, başlardyk bolun tutjan tutumly işleri elmizden bara bajarsyn. Köp sag bolun beýen siziň arzuwlaryňyza bilen mesuliyet bugünkü bayramçylyk gününde arzuwlar ýüreklerimize gaýnap şoşýar. Sebäbi türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadamyz kimin ýüregi şu ýurdumyzyň döredijiklik zähmetine goşuşýan bolsa, şol adam bagtlydyr diýip bilýär. Demek, biziň ählimiz bagtdan paýly insanlar. Sebäbi her birimiziň ýüregimiz ýurdumyzyň döredijiklik zähmeti diýýär. Şoň üçin näme şu pursatda size bir bayramçylyk gününde ýene bir ýola bir sunugy aleminde üstünlükleri arzu edýär. Seni şeýlerak bir sowallar arkaly ýene bir ýola dowam eder gepleşigimizi, ondan soňra siziň ýerine ýetirmeňizdäki aýdymlar bilen biz gepleşigimizi dowam ederiz. Täze ýa gaýşymyz ýaly arzuwlaryň bayramy, täze ýylda ähli maşgala agdalar bereketli saçan başına jem bolup arzu edýärler. Täze ýylda öňüne her kim maksat goýýar. Indi şu pursatda size şeýlerak sowal bilen ýüzlenmek isleýäs. Täze ýylda aýdaba bir arzuwy hasyl etjek diýse, siz näme arzu ederdiňiz? İlki bilen saglyk, parahatçylyk, agzberlik arzu ederdim. Galbertedene yetişip gelen ýaş neslimile awadan durmuş, asmanymyň arasynda bolmagyny, ýurdumyň parahat bolmagyny, inde toýlar toýulaşdyrmagyny arzu ederdim. Şeýle arzuwlar bugünkü günde her birimizde bar. Sebäbi şu asmanymyzyň asudalygy, ýurdumyzyň parahatlygy, şu zatlaryň bir ählisi elbetde gahrman arkadamyň, arkadaly gahrman serdarymyň, halkymyzyň bir eşetli durmuşda ýaşamak üçin döredip berýän mümkinçilikleriň bir aýdym sultanamasy bolup durýar. Şoň üçin ene täze ýyl bayramçylygynda, täze ýyl gejesinde bir edilýän arzuwlar elbetde hasyl bolsun, iýleşdirmeden her bir ýerine artgal döwlet bagyt ýar bolmaly. Bizim şu pursatda tüýsürekden arzu edýäs. Şeýle ajaýyp pursatlardan sözüme gowy bolmady ýaly. O arzuwlarymyzyň dowamyny bir owadan şirnaýdymlar bilen dowam edäýli. Ol havas bilen. Baksam doymun yarime Zat çağırın o kaşlarına
baksam doyman yarime canime baksam doyman yarime baksam doyman yarime Sürüp barma işedimde saylan sen üşmenimde sülük barmak mı işedimde saylan sen üşmenimde balloduğum furşedin ey cane öpsem doyman yarime canime öpsem doyman yarime öpsem doyman yarime baksam doyman yarime canime baksam doyman yarime baksam doyman yarime öpsem doyman yarime canime öpsem doyman yarime öpsem doyman yarime baksam doyman yarime baksam doyman yarime Begens Köp sağ olun yerine getirip veren aydınlığı için. Fınod aleminde yeni bir yolu üstülüklerin yer olmanın tüysürükten ardı o diyaz. Bugünkü bayramçılık gününde özünüzün bir sadanlarlar toparınızı bilen bilelikte yerine getirip veren canlı sesler kaydımlarına iyileştirme tomoş ettiler. Elbette iyileştirmeden bir goğunun turanır deyip umid ediyaz. Gepleşimizin bugünkü bayramçılık sahanın bir ahırkı fırsatlarına da gelip yettikte şu acayip fırsatların peydalanıp bir de tomoş ediyen iyileştirmede bilen özünüzün bir bugünkü yürek buyu sonuçlarına şeyle de bayramçılık kutlu olanı paylaşan aytanım. Köp sağ olun şagerle ne bugünkü gepleşimiz deysen gıdıklı bolly, şowkly bolly. Aydım aytdyk, gıdıkly boldy söhbetler etdik. Şoň üçin köp sağ olun aýdan gepleşimize çağırýanyňyz üçin. Ne şu fırsatdan peýdalan ähli watandaşlarymyzy, türkmen halkymyzy, gahrman arkadaşlarymyzy, gahrman serdarymyzy täze bayramçylyk bilen tüýsürekden mutlaýan. Oy täze her bir ojak üçin rızkal bereketli ýyllaň biri bolsun. Täze ýylla toýlamyz kän bolsun, toýlar toýlarsyň. Şeýle de medeniýetimiziň sunmatynyň hak gowanlarlary, gahrman arkadaşlarymyz, gahrman serdarymyz köp sağ bolsunlar aýdýar. Biz ýaşlar üçin täze aýdymlar işlemäge, şekilli aýdymlar döretmäge, olar halk köpçüligini getirmäge döretip berýän ulu mümkinçilikler üçin köp sağ bolsunlar aýdýar. Arkadaşlarymyzyň, gahrman serdarymyzyň janlary sağ bolsun, başlardyk bolsun. İyi ýurt bähbetli alyp barýan işlerini ulul üstünlikler arzu edýän. Bilbilem mahazar çekip täze gulzardan aýryldım. Gözden kanlı yaşım dökür, sevdiğim yardan ayrıldım. Bilbilim mahzar çekip, täze bulvardan ayrıldım. Gözden kanlı yaşım dökür,
Cana rahat, şol rahat Kaşları yayı pikneyi apad apad Çeşmuhun hordan ayrılım Bilbilim akıdan çıkıp Tedi bulvardan ayrılım Gözün kanlı yaşım döküp Sevdiğim yardan ayrılım Bilbilim akıdan çıkıp Tedi bulvardan ayrılım Gözün kanlı yaşım döküp Sevdiğim yardan ayrılım Baktım kulu aşık misal Bağladım şanına destan Menzilgâhi bağı bossan Allah'ın ağzını Deli könglüm arzumanı Külli gözellerin hanı Fikir cennetin bostanı Bahçalı bardan ayrılım Bilbilim ağızdan çıkıp Tedi bulvardan ayrılım Gözün kanlı yaşım döküp Sevdiğim yardan ayrılım Bilbilim ağızdan çıkıp Tedi bulvardan ayrılım Gözün kanlı yaşım döküp Sevdiğim yardan ayrılım O dälemin dörüljülük ýolunda täze ýylla size täze üstünlüklerin ýar bolmagy tüýsürekden ardy bodýas. Goý täze 2025-nji ýyl size bir arsyl döwlet bagyt getirsin, üstünlükleri getirsin. Sonra o dälemine de ul üstünlükleri kazanmagy ardy bodýas. Biziň bu kuna çaklymyzy kabul edip bayramçylyk gepleşigimizde bir jal sesle ýerine getirip beren aýdymlaryňy düşünýän size dörüljülük topurmyzyň adyndan aýratyn sag bolsun aýdýas. Bahmaly wadyňyz belentlere ýanglasyn. Şonuň ýalmydama toýly günlerde bayramçylyk günlerinde o sohbetler etmek de meýser etsin. Köp sag bolun şahy. Mehmani ýylaşar, hormatly watandaşlar, şekilli aýdymlaryň sohbetli ýepleşigimiziň bugünkü tädil bayramçylygy münasibetlen taýýarlanan aýdym saatly diň jarşyny hem geçirip oturýar. Biziň gepleşigimiz siziň gowunuňyzdan turanlardyk biz umyd edýäs. Eger şeýle bolsa, biziň bugünkü çeken dähmetimiziň ýerine düşdigdir. Şu ajaýyp fursatdan peýdalanyp siziň ähliňizi, şeýle de Türkmen halkynyň milli lider gahryman arkadaşymyzy, hormatly prezidentimiz, arkadaşly gahryman serdarymyzy tädil bayram bilen tüýsürekden gutlaýar. Goý täze 2025-nji ýyl ähliňize arsyl döwlet bagyt jan saglyk agdylyk getirsin mehman tomarçylar. Şunuň ýaly ajaýyp mümkinçilikleri bize döredip berip halkymyzyň eşitlik hem bolelin bagtyar durmuşda ýaşamagyny üçin etmekde. Hususan şu ajaýyp döwürde bir bagtyar ýaşlara, okumaga, öwrenmäge, döretmäge, döredijlik bilen ýeride meşgul bolup şunuň ýaly gepleşikleri taýýarlap hem alyp barmagy şeýlegi mümkinçilikleri döredip beren Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahryman arkadaşymyzy, hormatly prezidentimiz, arkadaşly gahryman serdarymyzy şu pursatda alkyşlarymyzy aýdýarys. Goý gahryman arkadaşymyzyň, arkadaşly gahryman serdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, ýyl ýurt bähbetli döwlet işleriniň hemişe rowançlyklara beslenmegini tüýsüregimizden ardy bodýas. Ine şeýle ýaşa ardy umytlar bilen ýaşlyk teleradio ýylim tarapyndan taýýarlanyp ýaýlama goýberýän şekilli aýdymlaryň söhbetleri gepleşigimiziň bugünkü bayramçylyk sanyny hem geçirip oturýas. Ýene-de ýaşy günlerde ýaşlyk teleradio ýylymynda şekilli aýdymlaryň söhbetleri gepleşigimiziň indik sanlaryna görüşýänçe hoş bagyňyz.
Hadaly